Aşgabatyň orta mekdeplerinde soňky jaň dabarasy diňe 11-nji synp we käbir başlangyç synp okuwçylarynyň gatnaşmagynda geçirilip, okuw ýylynyň tamamlanmagy münasibetli göz tutulan beýleki dabaralar dolu ýatyryldy. Türkmen häkimetleri global pandemiýanyň dowamynda amala aşyrýan bu çärelerini resmi düşündürüş bermeýärler. Bu aralykda Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow Türk kärdeşi Recep Tayyip Erdoğan bilen pandemiýa garşy görüş tagallalaryny birleşdirmegi ara alyp maslahatlaşdy. 25 may dinç güni diýilip yglan edilenden soň şuň mekteplere diňe 11-nji synpy tamamlayan okuwçylar we 1-nji synpy tamamlayan çäkli sandaky başlangyç synp okuwçysy geldi. Galan okuwçylar mektebe gelmedi. Bugün muallimler-de öýlen saat 2-e çenli işleýär diýip gidlenlik şertinde söhbetdeş bolan habarçy 25 maýda gurrun berdi. Aýdylmagyna görä mekteplerde aýdym saatlar ýerden saat 6-da ýanglanyp başlandy. Soňky jaň dabarasy saat 8:30 başlandı ve saat 10:30'a çenli dowam etdi. Mektepleriň ençemesinde okuwçylar ak kepterleri uçurdular. Soňky jaň dabarasy tamamlanandan soň 11-nji synp okuwçylary ýeke-ýekeden enatalaryna tapşyrdylar diýip habarçy belledi. Şeýle-de muallimler we mektep ýolbaşçylary enatalary uçurum lentalaryny dakynan okuwçylaryň gün ortan saat 12-den soň köçede görünmeli däldigini we kafeler, restoranlarda soňky jaň dabarasyny bellemeli däldigini berk tapşyrdylar. Köp okuwçylar dabaradan soň öz lentalaryny çykaran bolsa-da şu wagt öýlen saat 3-4 töweregi şäherde uçurum lentalaryny dakynan ýekejede okuwçy göze görünmeýär diýip habarçymyz aýtdy. Ýatlasak mundan öň azatlygyň habarçylary mekteplerde okuw ýylynyň tamamlanmagyny dabaralamak üçin geçirilýän çäreleriň geriminiň çäklendiriljektigi baradaky kararyň 20 maýda paýtagtyň bilim edarasynda geçirilen maslahatda mälim edilendigini habar beripdiler. Türkmen häkimetleriniň bu çäreleri global pandemiýanyň dowam edýän mahalynda amala aşyrylýar. Bu aralykda 24 maýda Türkmen prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan bilen telefon arkaly söhbetdeşlik geçirip iki lider koronavirus pandemiýasynyň dolu üstün çykmak üçin ähli ýurtlaryň tagallalarynyň birleşmelidigini bellediler. Türkmen Döwlet Habarlar Agentliginiň maglumatyna görä Berdimuhammedow Türkmenistanyň ähli mumy görüşi ygradlydygyny tasdiklap, işçiň halkara hyzmatdaşlygyň odaly bilen bu howpa netijeli garşy durmak maksadynda lukmançylyk ulgamynda hyzmatdaşlygyň zerurdygyny hem aýtdy. Türkmenistanyň häkimetleri ýurtda COVID-19 keseliniň ýokdugyny aýdýarlar. Şol bir wagtda olar bu keseliň ýaýramazlygy üçin ähli taraplaryň taýýarlygyň ýokary derejede görülendigini ençemegedek yglan etdiler. 23 maýda Türkmen hökümetine ýakynlygy bilen tanalýan Orientama neşri Türkmen paýtagtynda daşary ýurt diplomatlary we media serişdeler üçin briefing geçirilendigini habar berdi. Şol briefingde çykyş eden ýurdun saglygy goraýyş we derman senaty ministri Nur Muhammed Amannepesow Aşgabatda we vilayatlerde täze koronavirus infeksiýasy ýüze çykarylsa, olary bejermek üçin ýurdun ýokunç keselleri hassahanalarının düzümünde we bölümlerinde ýörite ýerleriň taýýarlandygyny aýtdy. Ol näsaglary bejermek we izolasiýa etmek üçin hassahanalaryň bar bolan bölümleriniň gaýtadan gurnulandygyny hem belledi. Saglyk goraýyş ministri bu keseli ýüze çykarmak üçin ýeterlik test barlaw ulgamynyň bardygyny hem aýtdy. Çäklendirmeleri howpsuz goşatmak strategiýasy we çäklendiriji çäreleri tapgyrlaýyn üýtgetmek barada aýdylanda bolsa, Türkmenistan epidemiologik ýagdaý we beýleki ýurtlaryň tejribesini seljermek esasynda hereket etmegi meýilleşdirýär diýip ministr belledi. Şol bir wagtyň özünde Türkmenistan bütün dünýä saglyk guramasynyň pandemiýanyň dowamynda beren sosial distansiýany saklamak we infeksiýadan goranmak üçin maska dakynmak ýaly esasy rekomendasiýalaryny berjay etmän gelýär.